Salam, hormatly vatandaşlar. Ine men bugün öz owamyzyň sygyr fermasyna mehmançylyk geldim. Fermanyň eýesi Adymony türkmençe öwürsek Adym Ay diýen manyny meňe. Ýöne bizde Ay diýip at ýok, Ay Jamal, Aynur, Aygül. Ýöne bularda ene şöwetlerde Ay diýen at bar. Ene şo kizije kantory, ene ýokarda oturýar fermasyň şu jaý. Ene şu taýda çay, kofe içmek üçin öz fermer sygyr taýýar. Owa, ene Eğer ayal bolup şu fermanı saklayalı, ne bir modern ferma, en soňky söz bilen gurulan tehnikada. Saparagan gorkozany köwne fermady bir ine täze. Ine seredin men aynadan gorkozayn. Hey mona. Ana. Ine şu fermanyň aýasy Adymony. Aha, fordy beret lite grann. Hur många kor ni har? Ja, här inne är det 70 kor. Aha, içinde şu mal 70 tane sagır ine şu fermada. Hemmecigem avtomatizerin öğleri gelýär, öğleri hani süýdün sagdyrýa çykyp gidýärler. Det där är roboten då. Robot diýen şu avtomat öğü gelip sygyr salýar, içine sagýar süýdün soň sygyr çykyp öğü ýatagyna gidýär. İçi arassa görýäňizmi? Hiç ýapadat ýok. De ingen sümüt allt tas automatiskt eller hur? Ja. Maten också kommer. Jo, där kommer maten. Den måste vi ju då fylla. Vi kan ju gå dit bak sen för att se vart vi fyller på maten. Vad bra. Ja, men jag tänkte det är så bra att se här så kan vi gå ner då. Okej. Ene sumal mana bededinge. Üst tarapyn görkezä, ýokardan ene öýde otyr kantorda çay jagadyny içip, kofesini içip terediýär. Ha, asagyrlaryň nämesi bar, nämesi ýok. Görýär, onuň gerek wagty gidip özüne avtomat knopkan basýar dödelýär. De måste gå igenom den där. Häder aşağı düşür, ondan så taýdy sygyrlar görä. Och mjölka det. Och är det mer än en viss timmar så då skickas de till mjölkroboten. Och då är det en uppsamlingsfolla det där. Där samlas de. Och så sen får de gå ut igen den vägen ut till foderbordet och äta. Och sen måste de gå, men hon går ju rätt fram. Ja. Så hon går till liggbåsen och till kraftfoder. Ene görýän özü geldi, çykyp gitdi, anin öz ýatagyna barýar sygyr. Öz hany kellesi bilen açdy. Hawa. Ene herse öz ýatagyna özü girýär. On koýan adamym ýok, bardyýan adamym ýok. Gaty geň zat. Jo, det är. Ene şübet sygyrlary ne şu Ene şu täze suýul gurulan jaý şu ferma. Ene Mona, när började den med din man den här arbete som farmen här? Ja, vi tog över gården 95. Aha. Mång dock ju tåsan messenjil och Mona öd Adam Thulen ne bilelikte ine şu ferman masle ne bilem kantori. Ha, ine bu kantori ne stayda oturup kompüterde hem işlerini edýärler, soň nira tüýt uğratmaly. Nirden süýt gelmeli. Ine? Här kan det vara lite halt. Aha, okej. Ne yuwaşyk bilen ne gerýär, ene hana sygyr dur. Hun mjölkany wa? Hon mjölkar. Ana. Ene şoma sygyr. Ya sygyr süýdün merip dur. Herediňe avtomat tagdyrýar. Ene görnüp dur. Wa betyder den här allt? Det betyder spene för spene. Ene ana görýärmi? Ana öýde girdi avtomat öýde emjegine girýär, öýde sagýar, öýde boşanan soň çykaryp goýberýär. Vad betyder den där? Det här betyder spene för spene. Det här är ju då vänster fram, vänster bak, höger fram. Nej, höger bak och så höger fram. Men du ser det sitter ingen där. Hon är trespent den här. Aha. Ene görýän bir zat bar, för berätta. Ene 4 sany MJ var da sygyryň şumal üçüsinden sagyp dur. O näçe süýdalýanlygyny görkezip dur üçüsinden. 4-nji MJ kör bu sygyryň, onu süýt ýok. Ene diňe 3 MJ-de näçe aldy, näçe berdi, hemmesi görnüp dur liter sany. Ene. Och så det här är flödet. Aha. Hur mycket hon ger ner per minut. Och när det minskar, när det går ner, då tar den av automatiskt. Så içindäki görkezýär diýär da Hasan näçe dolu sagym gelýär ýa süýdi az gelýär şonu görkezip durdy. Dolu gelýän bolsa işlededen avtomat, eger az gelýän bolsa onu gysyş köpel diýär, süýdi köpelýär. Ene geň almaly zat ýöne işläp dur. İki adam olup 70 ve sıgıra yelige diýerler. Neseredin özü mene hiç bir adam bir alady çekýän adam ýaly. Ýa beretlerli taom deýdi.
Men bu masalany edeyam Nu börjar det nog kalla av det. 20 yıl bäri tanys. Hawa. Ene öýe süýdi staýdan alýar. Hur det blir det mycket den fett i mjölk. Hur mycket fett? Ja. Det ligger kring drygt 4. Aha. Ene süýdüniň ýağlylygy ne ana görýärmi? Ana öýde aýrýa avtomat. Ana. Ja, de där två är inte färdiga. Hawa. Ene taýyaryny aýyrdy, iki sanary bir emjekde dur, ona mädir aýrar gutaranyny. Sığırlan süýtlüligi orta hasapdan 4%. 4 götürüm. Hürmaňa dom yer mjölk de cirka liter. En ko per dygn. Per dygn? Ja, men vi ligger nog kring i snitt. Ja. I snitt tror jag vi ligger på 35. Liter. Ja. Per dygn. Ja. Per ko. Jo. Orta hasapdan bir günne bir sığır 35 liter süt berýär. Genelmen vatandaşlar ene 36,3 ana kilo. 36 götürüm 3 kilogramda berýär. Kilede. Ene. Bir sığır orta hasapdan bir günne ene sagym sığıry. Ene Şwed sığırlary şeýle vatandaşlar. Bizde näçe diýerler men bilem 8 liter 10 liter bir günne. I Turkmenistan de ger kanske 8-10 liter per ko per dygn. Ja, men i snitt ger de här. Då finns det ju de som ger 50. Och så har vi de som ger... Aha. Kabir sığır 50 liter merp bilýär diýär bir günne. Kabir azrak berýär 30 şolorýalyk ara emma orta hasapdan 36 liter bir sığır. Gatyw netije. Dünýäde en gowy sortlar sığırın sortu yemesi ene Şwedlaň tohumydyr. Ene aňrek girdi. Ana. Ene guzlady, ene ýaňy şumal göleledi seredin o sığırın ýelnine, ullokanlygyna. Oy jana, yo, biz hiç tadı etjekler, sen bağlanan. Gözün mölerdi bolur ýanla, ene Şwed sığırlar. Jana. Ne ýanza bolan göleşi. Naňryk diýär. Ene bu taýda da ksanjak göle var. Ene oty stak gelýär. Öleri iýe. Här går ju de. Aha. Så faller den ner. Aha, ana görýän arkalaryny çelle gaşamak, şahyny gaşamak, arkasyny gaşamak ýörüti avtomat ana aýlap düzer. Bir kellesim gaşa diýär, bir ardyny. Ene sığırlar. Ene iýimi öýdi ýokardan gelýär, şu taýdan iýim ene düşýär, soňam ýygnalýar, aky diýär iýmedigini. Ene hemme zat avtomatizirin her sığır öýdüniň durmaly ýerini, oturmaly ýerini, iýmeli ýerini, sagdyrmaly ýerini ýa wagtyny öýdi bilýär. Öýdleri baryp dur. Şeýle akylly mal. Ene teredin ene horam däl daýo ene gowrasy. Krasavitska. Akıl. Jättestor. Ja. Den är ganska fin. Jo, jag upptäckte detta. Oj, kan. Ene teredin, ene mal. Ene vatandaşlar. Ene pikir etmersin şulay al geyjek uni staýda 70 tygra teredi. Egin masama batsa ýürkeşmem, jan saglygym. Ene erhele bol. Ene 90-njy ýylyň märine 26 ýyl işläp bolýar. Ene hemmejik zat avtomat. Ene staýdan iýim gelýär. Ene staýdan paýlanýar gidýär. Ja, vi fyller ju här. Och så blandas det. Ja, och så åker det. Ni fyller med traktorn, va? Ja. Traktorlan gelip ene stak iýim atýarlar ýokardan. Ondan o öýdi içine garya on silos edip aňryk çykarýardy. Ene sığırlara berýär. Ene o taýda da ene ýa usturuşka zat şol sığırlaryň aşagyna düşeme. Olaram biziň käli ol her bir ýerde ýatak seredin ene. Ýörüte gapçagalarda ene. Ene bitinjek Hawa. Ene Man är inte fast i tiderna. Det är det.
Förut så ska man mjölka klockan 5 på morgonen, mjölka klockan 4 på eftermiddagen och så ska man hålla dem. Aha. Her gün saat 4'te irden sığırlar sağıyatsa, on soňam öýlen saat 5'te ýene de sığırlar sağıyat. Kalvarna så. 2 gezek günne sağylýar. Kalvarna ska ju ha mat 2 gånger om dagen. Ondan gölelerim 2 gezek günne imlendirmeli, süt bermeli, beýle zatlary. Så då blir det ju. Aha. Mer flexibla va? Ja. Vi kan ju gå ett vecka om ni vill gå. De är födda på en kalv, eller ibland det blir tvillingar också. Ja, men händer att det blir. Kamakal, dinge yakagölede. Nej, det gör inte. Yakagölede doğru yala dedi. Tak. Så här är ju då. Vi slappar det igår. Här har vi kalvarna och finkorna. Ha, ne? Köne yemeleri şu artanılar şu tavuklayalım. Ne şular yalak küdödediler bedeler. On men görkeden ne traktörler var şulan getirip ağzına sokkarlar angrik yeme. Bärde de göleler. Bular östürme koyulan göleler. Bular satıwa çıkarılan ya da soň biraz ulolşanyna ete tawşyrylýar. Gerek bolsa alıp kapyňda saklap bermeli. Gymmadam da dyr agram bilen alsam öýüňde. Och det där huset har fullt med tiger där nere. Ol wagtymyz barka bir ksanan alıp öýde bidem saklardyk. Ýöne bu mahal öýde goýun mal bolansam wagtymyz ýetene şuny saklama. Tiger och sinkor som står här inne. Doğru. Bir köne fermasy öňküzi. O gapdallaky täze ferma, bir köne ferma. Bu taýda da saklanýan mallar var. Mona, vilken de kur här? Det här är sinkor. Aha. Kriger. Aha. Som Hanna ska seminera. Aha, okej. Och det här är sinkor som står och liksom, de blir så feta om de är där inne och äter den där goda maten. De får lite, de blir så feta. Bärde şol esasen şu buğa gelen sığırlar hem de yörüte iým berilmeli beýleklerden aýratyn saklanmaly sığırlar saklanýar. Ýöne köpüdi şu buğa gelen sığırlar bärde. Hey. Hurarda? Jo. De är på film. Jo, vi gör hej. Till Turkmenistan vi ska filma till mitt. Bir månadan gıyzagadı kömek ediyor elmeden ecesinin yanına. Böylecikler bilirim. Ana o tayda da bir topar göle. Şu bir aylık, yarımlık anırda 2 aylık göleler. Gedekli gedekli. Bulara görýän mi? Bulara süt berýärler bärden tek süt emdikden aýrylmadyk gölecikler. De otçaga arasyna öwrenşmek üçin. De ýaty bir bärde boşan o taýda da biri ikisi ýatan. So vacker täfar. Gatowadan göle görýän mi? Tueleme. Ja, det var som. Ja. Så då kan man gå i den här igen. Ja. Jag ska gå nu runt Mona. Om det finns inte mer. Jag ska gå runt och filma den ången allt som där. Ja. När han kör den allt. Foder. Vax som ni gör där, nej? Vadå vax? Vilken vax? Я имею в виду, что траву, которую они косят для коров. Ja, hö som till korna. Ja, vagnet där. Ja. Jaha. Jag ska filma. Ja. Filma där. Ja. Jag kommer, ni tar mjölk nu, jag kommer. Bären bilen howlusy dowamaty. Ana o taýda tehnikasynyň bir toparydyr. Bir öňe köne fermasy, köne tarapy. Ola mana täze gurulan jaý, o tak ýenem geler.
Ne buların tehlikasının bir böyle o tayda da var, bu tayda da var. Pulu nereden alya diyen sorun yüze çıkıyor da vatandaşlar bärde Şwetsiýada eger şular ýaly ferman zadyn bar bolsa döwlet hökmen sana 50% goly götürümde kömek edýär. Bir zat satyn aljak bolsaň, meselem traktoryň bahasy 1 milyon diýip aýtsak, şoň ýarysy 500 miňini hökümet sana arzanlyk narh bilen berýär. Ene mona adamsy bilen ýaşaýan öýüşi. Ana hemmecik zatlar öpçün tigir sürjek diýse, motor sürjek diýse, ana gar sürlen skuter. Ene iki taz jaýlary bar. Ene bärsine olan ejeti kakasy ýaşaýar garry adamlar. Olan öý. Hana sürýän traktorlaryň, kombaynlarynyň biri bärde görnüp dur. Hana şu öňüňizde görülen boşluk bar. Şu meydan hemmecigine şolar emek gelir, näme? Otek gelir. Indi biziň dilimizde aýtsak, ýorunja diýsek hem boljak, lütserna diýsek hem boljak. Ondan şu otlary 3-4 gezek orýalar bir ýylda, ondan şu ýankyny orap ýan görkezme togoluk bolupdy tegelek. Şonu ýene plastigiň içine dolap, ene 300 kilo 500 kilodan küde edip basyp goýýarlar, soň ene özleri gelip ene öz sorlaryny imitlendirýär. Ene şuun 4-nji may seredin ene Şwetsiýada Laplandiýada henidem gar hana ýaty tokoydy. Aýrylanak, gutaranak. Bizde bir maýyň 10 mäşine çelli gar bar. Ondan soň birden ýaz gelýär, birden tomuz. Ondan soň güýz sentýabryň ahyrynda da ýene-de gar ýaýar. Ene şolar ýaly ýurt. Ene döwlet adam üçin diýilýär watandaşlar, ene şu döwlet. Ene özlerim 2 tane fermer. Yerleri özününki, hökümetiň zady ýok, kärennäsem ýok. Ene mülki şolok. O aňyrdak görnýän tokoýlar hem şolonky. Men bilemek 100 hektar, 1000 hektar yerleri bar özüniň. Hawa, ene hiç kim gelip bilen üstüne sürünüp duranak. Men bilemek şolong öýüne polis 50 ýyldan bir gezek geldi ya ýokmy? O meheme işgärlere asla bilmeýärim, tanamaýan bu halk kim diýseň bilenak bolar. Her kişi ödüyüşü bilen meşgullar. İlata azar berýän hökümet ýok berdi ya döwlet ýok. Ene her kişi öz güni bilen, öz güzerany bilen. Ene gurply maşala. Özlere fermer, daýhan, hakyky biziň sözümüz bilen aýdanda daýhan. Ene hemçin Türkmenistanda şu zatlar ýok. Hemçin bolmaly däl. Hemçin haýsy döwür bolsa haram tohum 4 milyon halkyň üstüne ýeçilik etmeli. Agalyk etmeli. Ene şu yer ýüzüne diýerlikde insan üçin bir ýaşarlyk gowy durmuş bar bolsa, ene şu durmuş tutaýdy. Hey, ene adam symona. Hawa, ene seredin islendik tehnikasam bar. Gerekmi bar ýara arza ýazýarlar, ene getirip gapysyna goýýarlar. Aýdýan şu ýarty bahasyny döwlet kömek edýär, galynam özleri şol süýdüň hasabyny soň hasaplaşýar. Pikir edip görün, orta hasapdan 36 litr süýt berýän bolsa bir sagat. O bularym litrini hökümete $1 diýip aýtsak boljak da ýeter ýetmese $1 satýan bolsa. Bir sagat bir günne $36 ne peýda getirýär eýesine. Şol $36 $10 aýranda da çykdyja galyn $25 arasy peýda bolýar. Ene şoň hasabyna bular fermasynam giňel diýerler, özleri meme diýerler. Hana bizem 10 litr süýt allyk bu nesip bolsa öýe gidip gatyk eder. Ene şeýlene süýdem gelip, ene şu taýda ýygnanýar hem sowudylýar. Hur mycket ryms i den här tanken, manna? Det ryms, det är 6 kubik den här. Aha. Men vi brukar ha kring 4. Aha. Ja, men 6 kubik yerleşýär diýär, ene şunu. Kubik bolsa näçerak bu 6 ton bolýar ya adra. Hur mycket ton blir det 6 kubiken? Här har vi ju då. Nej men 6 kubik, det blir ju 6000 kilo. Aha, okej. Okay.
Jag pratar kilo. Aha, 6000 kilo, en 6 tonna oluyordu. Yine şunun içinde sığıyan süt. Her gün gelibem, yine alıp gidiyorlar, yürüyte maşıyla, süt alıp, süt davud alıp gidiyorlar. Biledin yine hasap, yine hemmecikler, yine gör közüp tu, şuma ne açı soğuklukta, ısılıkta, sütün yine prosenti, şuma ısılığı 3-7, 4% yetenar. Şunu tağılanan son sütü soğudu ya, soğuğanın son bakteriyalar yetip gidiyor, ondan sonra akı diyorlar. Dine sağın gılgıllığına verilmiyor hiç kime süt. Yine şeyler. Onun näme vatandaşlar, mana tusen tack. Ja, förgadning. Jag ska berätta till mina Jo. bekanta och till turkmenistanska folket om den här livet i Sverige. Hur bor och hur lever här bönderna. Bönders liv. Tusen tack manna. Tack väl för night månad. Vi lever bra. Och jag sa ju att